Bu gün ajaýyp owadan gyzlaryň biri Jennetiň doglan güni. Ýörite owadan gutlaglary Aýperi kafeň adyndan ýörite gutlaýas. Şol esasynda-da owadan aýdym-sazlary Jennet üçin ýerine ýetirilip berler. Jennet meniň diýjek arzuwlarym tüýs ýürekden melhem bolsun. Owal-ahyr bu dünýede Allam seni ýalkan bolsun. Bolsun dost ygtybaryň, saýa salsyn eken bagyň. Ejizlejek bolan çagyň daýanar arkaň bolsun. Iň owadan arzuwlary saňa gutlaýas. Güller gözel ýüz seniň nuruna. Göz degmesin gülüň gül çagy seniň. Agşamyň şapagy solup nuruna säheriň şapagy ýaňagyň seniň. Dogruňda dogupsyň gaşyň sürmeli zülpleriň ogşap ogşap örmeli. Jenneti görmek isläp, bagty görmeli. Düşügli bir jennet aýagyňa syryp. Doglan günüňiz gutly bolsun! Aşyk bolsun Aýperi kafeň adyndan.